İnsan hukuklaryny goraýjylaryň habar berýärleri Türkmenistanda 5-nji sentýabrda tutsak edilen 48 ýaşly ýurist Peýgambergeldi Aldaberdiýewe garşy gozalan jenaýat işini diňlenjek güni bellendi. Adam hukuklaryny goraýjy Memorial Merkeziniň we Türkmen Helsinki fondunyň bilelikde ýaýradan habaryna görä, Aldaberdiýewiň işini 29-njy sentýabrda Balkanabad şäher sudunda diňlenýär. Türkmenistanyň Newit we Gaz ministrliginiň Newit idarasynyň aklawçysy Peýgambergeldi Aldaberdiýew Türkmenistanyň ýüriti gulluklar tarapyndan daşary ýurtlardaky protest hereketine gatnaşyjylar bilen ara gatnaşyk saklamakda guman edilip 5-nji sentýabrda tutsak edildi we ol huligançylykda aýplandy. Aldaberdiýewiň garyndaşlary özlerine onuň bilen duşmagy henizem ruhsat berilmeýänligini aýdýarlar we özleri tarapyndan tutulan aklawçy Şeyh Murat Muratjanowyň sudyň işine gatnaşdyrylmaýanlygyny habar berýärler. Tutsak edileniň aýaly Satlyk Gül Aldaberdiýewe 14-nji sentýabrda Balkan vilayatynyň prokuraturasyna şikayet etdi. Bir nuskasy adam hukuklaryny goraýjylara gowşan beýannamada Aldaberdiýewiň 5-nji sentýabrda tutsak edilenden soň maşgalasynyň onuň nirededigini anyklap bilmänligi we şu sebäpden aklawçy tutmaly bolanlygy aýdylýar. Aklawçy öz müşterisi bilen bary ýogy 3 günden soň duşmagy ruhsat berilipdir. Hema oňa henizem suud işleriniň nuskasyny bermekden ýüz öwrýärler. Satlyk Gül prokuraturadan adamsynyň tutsak edilmeginiň sebäplerini ýazmaça habar berilmegini soraýar diýip Adam hukuklaryny goraýjy Memorial Merkeziniň web saytynda 28-nji sentýabrda çap edilen habarda aýdylýar. Şeýle hem hadabatda Aldaberdiýewiň garyndaşlarynyň onlarça ýerli aklawça ýüz tutanlygy, ýöne olaryň hemmesiniň bu işe gatnaşmakdan ýüz öwrenligi, şol sanda käbirleriň Aldaberdiýewiň tutsak edilmegi bilen bagly ýagdaýyň welaýatda ýam giňden tanalýanlygy, gazy diýişiniň syýasy bolup Aşgabatyň gözekçiligindegi barada aýdyp, olar aklawçynyň kynçylyga duçar bolup biljegini öňe sürüpdir. İnsan hukuklaryny goraýjylar Türkmenistanyň kanun goraýjy organlaryndaky çeşmesine salgylanyp habar bermegine görä, sorak wagtynda Aldaberdiýew prezident Berdimuhamedowyň portretiniň ýakylmagy barada hem sorak berilipdir. Ýurist özüne bildirilen günäleri inkar edipdir. Aldaberdiýew edil bu hadisa boýunça günä bildirilmänligi belli däl. Adam hukuklaryny goraýjy aktivistleriň belleşýäli Aldaberdiýewiň tutsak edilmegi ýurtdaky sosial dartgynlygyň we daşary ýurtlardaky opozisiýanyň Türkmenistanda protest geçirmek çağrışlarının fonunda ýüze çykdy. Häzirki wagtda ýurdun daşyndaky türkmenistanlylar Türkmen hökümetiniň siýasatyna garşy protestlere işçen gatnaşýarlar. Şöýleň maý aýyndan başlap Birleşen Ştatlarda, Demirgazyk, Kiprde we Türkiýede prezident Gurbanguly Berdimuhamedowyň işinden aýrylmagyny talep edýän protestleriň ençemeti geçirildi. Munyň bilen birlikde Türkmenistanyň häkimetleri ýurdun daşyndaky nägilelik hereketlerine gatnaşýan türkmen raýatlarynyň garyndaşlaryna we tanyşlaryna edilýän basyşyny artdyrdy. Adam hukuklaryny goraýjy goramalar we ýurdun içindäki aktivistler soňky aýlarda howpsuzlyk çäreleriniň güýçlendirilýänligi barada ýedigderli habar berýärler we muny daşary ýurtlardaky opozisiýa hereketiniň güýçlenmegi hem häkimetleriň ýurtda bolup biljek köpçülikliň tolgunçluklardan gorkmagy bilen baglaşdyrýarlar. İnsan hukuklaryny goraýjy goramalar birnäçe aý bäri daşary ýurtlardaky demonstrasiýalar we türkmenistanlylaryň öz hukuklaryny talep etmek boýunça işçen çykyşlary bilen baglylykda Türkmenistanda aktivistleriň garyndaşlaryna fiziki hem ruhy batyş edilýänligini, aktivistler bilen gatnaşykda bolmakda guman edilýän onlarça adamyň tutsak edilenligini we soraga çekilenligini habar berdiler. Türkmenistanyň häkimetleri ýurtdaky ykdysady ýagdaýyň gün-günden ýaramazlaşmagy sebäpli halk tarapyndan bildirilýän nägileligiň güýçlenýän wagtynda howpsuzlyk we gözegçilik çärelerini puhtalandyrdylar. Soňky aýda vilayatlanyň polisiýa güýçleri paýtagtda çekildi. Regionlarda polisiýanyň işine ýangyn söndürüjüler çekildi. Ýylaty internetiň el ýeterliligi çäklendirildi. Häkimetler internetde emeli päsgelçilikden geçip bloklanan saytlara girmäge mümkinçilik berýän VPN hyzmatlaryna garşy görüşdi.